Ine eje. Şol arzuw eden günüň-ä geldi. Haçan öýlenjek? Haçan saňa gudaçylyga gidýän? Ýykdyň-a. Bar indi. Wah, balam, ýüzümi alarlarmyka öýdýän-ä. Eje, ýüzüňi alsalar razy bol-ow, zadyňy almasalar bolýa-da-ow. Aslynda olar bize gudaçylyga geljek boldy. Menem ýok-ow diýdim-ow. Däp bar, dessur bar diýdim. Hawa. Onam diýdim, men sizi ugratmaly diýdim-de. Men diýip ölüp ýatyr-ow, ynana. Toşnamy? Üstümden pianino gaçdy. Wah, balam, aýdymçy gyz-a ol. Seni adam hasabynda görýändirem öýdemok. Şeýdip ýüzümi almak nämä gerek, eje? Beýdip ýüze durmadym. Ogluň-a men. Men gitdim. Senem bir öýerip dynsak. Goý, öýlensem gaýtam diýmeýär. Men ýalydan ýene biri gelýär. Soň ýene biri bolýar soň. 4, 5, 6, 7 boldy. Kim bar, kim bar? Hemmämizem bar. Meniň dünýäm dar, nirede sen eli pilli ýar. Aý jigim, sen bilermi şu? Men sawçylyga geldim. Hawa, hawa, geçiň siz öýe, ejemjan garaşýandyr size. Lala, lala, lala. Salam ene. Aleýkum salam. Bizä sawçylyga geldik. Gaty gowy, gaty Selbi gowy. gyzyňyza. Waý. Ýaňky daşardaky Selbi däldir-ä? Ýaňky gyzyňyz Selbi däldir-ä? Hoş gördük gelin guda, Körpeje gyzamdyr o-da. Selbi janym aý ýalydyr, Spisaklama dag ýalydyr. Eý-wiý! Şularyň hemmesi galypmy? Öýüňizde kagyz bir galdymy? Waý, entäk bu başy-la. Soňunda üç nokadam bardyr. Gör, dowamy bar. Aý, onda, onda men ýöräýin onda. Ýöräýin. Saçagymam alaýyn. Wiý, o gitmäkäň seň gyzyňy göreýin. Ha. Salam söýgimiň käbesi, Doldy sabrymyň käsesi. Haçan söýgime gowşaryn, Haçan toýumyzyň senesi. Şular gelmese toý bolmaz, Gelmese ýüzüm gülmez. Seň diýeniň bolar eje jan, Gaýynenem baryn tapar, Şeýdibem meni alar. Men gideýin, men gideýin. Aýdym aýdyp bilmeýän bir barmyka? Näme daýza, dawleniýaň alýamy, Selbini almadyň-a, içiň ýanýamy? Näme boldy? Näme bolar oglum, 20 minutlyk konsert gördüm. Ýüzüňi almaga beýlede dursun, haýp etimem aldylar. Aýtdym-a aýdymçy gyzy almak aňsat düşmez diýip. Indi men Selbini alybilemokmy indi? Alybilýäň şulary getirseň, şulary getir-de al-da gidiber. Näme bu? Oka! Oka nämedigini. 100 gram kardinal. Garaja. İçime de. Alo ezizim. Ejeňe ber. Tapdyňyzmy galymy? Diňle, maňa beýden bolma, diňle beýden bolma maňa. Diňle indi meni diňle. Aýu he! Eýwa ýahu ýara. Geýimden gök çaýa çenli Ejemi şor etdiňiz Ýetenok gojaýa çenli Eklenjiňiz atdyňyz daýza On gyzyl 50 köýnek Şo dagy nämä gerek Öýüňizde ýokmy çäýnek Aý alleý alleý Jan alleý alleý Ala eý hopa Ýakalarym atlyja Kebelek basma ýakalar Bägül ýakadan geýjekmiş Elýetermi bahalar Aý alleý alleý Şonça zatdan soňam Soňuna üç nokat goýan bolup, gutarmansyň spisagyň yzyny. Beýle boljak bolsaň men-ä oňuşmaýan. Oňýan daýza. Otkaz edýän gyzyňy. Şadyýan oglan ýaly. Ezizim, biz oýun etdik-ä. Şeýdibem bir oýun edilermi? Hä? Şeýdibem bir oýun ediler. Sensiz ýaşabilmen. Aýra salmasynlar bizi Söýerin seni Bolýa bolýa ezizim hiç zat gerekgä hiç zat gerek. Ýöne bägül ýakalardan ýakalanmak ber bol. Bolýa. Näme bolýa? Neme diýýä? Isa gerek däl diýýä. Maňa diňe diýýä bägül ýakalardan ýaka bolsa bolýa diýýä. Ýaka bilen tutsak razy bol eje. Ýap gapyny ýör gitdik. Ýör. Jan kän garaşdyňmy? Ýogaý. Azajyk garaşdym, iki sagatjyk garaşdym-laý men saňa. Düýnki edeniňe madyr hiç zat bolmadyk ýalak bolamok, durmaz. Sen meň söýgülim, sensiz ýaşabilmen. Giýmini, ýöri! Ýöri. Aýdymyň bilen ýykýaň daýy. Gyzlar salam. Gowymy ýagdaýlar? Doňalman geçýär-de. Sen üçin nara bolýa bol saýla saýla bol. Geç şeýle. Geç ata. Hatyja. Salam. Salam. Ýakalara hoş geldiň. Gowy. Nähili ýagdaýlar? Janyň sagmy? Indi täze näme ýakylan bar? Ne ýeleklerim bar, ne ýaşyl bar, bu-da goja. Myrada görkezeý. Myrat, hala. Myrat. Hawa. Haladyňmy? Haladym diýäýdi. Gymmatmy? A näme üçin şo zatlar? Şu gymmat zat almak nämä gerek o? Nämä gerek şu gymmat zat? Myrat. Ha? Bizi kim tanyşdyrdy? Kim tanyşdyrdy? Ne bileýin-aý, daş-töwerek duşman-a o. Wah, şu kimdigi ýadyma düşýär muny. Bogardym şu wagt şony. Bogardym. Söýgüli, sensiz ýaşabilmen. Weli al. Men seň üçin näme diýseň edip berendirin ýöne. Sen meň üçin birje zadam eden dälsiň, berk bellegin şony. Bolýamy? Man näme eder, näme edeýin? Men saňa horlan diýdim, sen şony maňa edibilmediň-eý. Gaýtam begenme, barly ýeriň çagryny alypdyr diýerler. Häzir toýdan soňam-a semrärdiň sen. Ha begenme, gaýtam özi iýmän gelin iýdirýär, şol ýaly söýýän eken diýerler. Ýaranyp bilmedim saňa men. Özüňe görä bahana-da tapýaň ýöne. Näme, atdaň gelni ýaly günde tutsaň, aňyrsy görnüp dur diýseler näme? Hawa, onuňam dogry. Hatyja! Bolýar-a. Näme alsaň al. Men-ä ýörejek. Nirä? Bolýar. A puluny kim tölesin? Pul, pul özüň öz adyňa aldyňmy? Özüň tölärdiň, düşündiňmi? Şonsuz hem meň bar, toýa çykdajym ýetik, düşündiňmi? Özünden al puluny, bomjyň, bolýa. Meň söýgülim. Sensiz ýaşabilmen. Özüm bererin. Her gezek aýdym şeýdip halas edýär-de. Sen meň söýgülim.